Qış. Hova barha soğuk bolup, yapda suwlar doňar gışdy. Yer üstüne ak don yapıp, qar yağmurlar, yagar gışdy. Ördek gadlar heryan uçur, uça yollar geçer. Issy söýýän guşlar göçür, qanat ýaýyp gider gışdy. Oglan gıydlar buzly taýyp, ayaz baba ak don giyip, ala garga qanat ýaýyp, gıýgyllaşyp geler gışdy. Oglan gıydlar qar atyşyp, bir-birine söz gatyşyp, oýnar olar gol tutuşyp, köp hedirlik bolar gışdy. Gelinni bileje aýdaly balam. Howa barha soğuk bolup, Hava barha soğuk bolup, yapda suwlar doňar gışdy. Yapda suwlar doňar gışdy. yaptı suwlar doňar gışdy. Yer üstüne ak don yapıp, Ýeresini ak don yer üstüne ak don yapıp, ýer üstüne ak don yapıp, qar ýağmurlar yagar gışdy. galymlar yağılmış, Qar ýağmurlar galymlar yagar gışdy. yağılgışdy. Ördek gadlar Öldük gaydılar. heryan uçur, Helyanı çol, uça uça yollar geçer. yollar geçer. Issy söýýän Üstü söyleyen guşlar göçür, kışlar geçer. qanat ýaýyp Kanat yağıp, gider gışdy. girer kışta. Oglan gıydlar Oğlan giyler, buzda taýyp, buza tayıp, ayaz baba ayaz baba, ak don giyip, ak don giyip, ala garga ağla galga, qanat ýaýyp, kanat yağıp, gıýgyllaşyp, giyirlaşıp, giyirlaşıp, geler gışdy. gelir kışta. Oglan gıydlar Oğlan giyler, qar atyşyp, galatışıp, bir-birine birbirine söz gatyşyp, söz katışıp, oýnar olar oynarlar, gol tutuşyp, gol tutuşup, köp hedirlik köp hedirlik, bolar gışdy. bulur kışta. Ay berekella.